Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2023-nji ýylyň 5-nji ýanwary. Ene täze ýylyň hasabyny ilkinji gezek siz bilen efirde duşýan. Başlarsyňyz biraz şol sorgowçuluk ýa ýarawsuzlyk deräli efire çykyp bilmedik, gutlaşyp bilmedik şoň üçin ene. Biraz hiçden geç ýaşy diýe şoň üçin men ak görekden size etçek arzuglamy kabul edin. Goý her biriňiziň ojagyny elmedem ýylylyk bolsun, mähirlik bolsun. Ýaşy umytlar bilen şu ýyla girişdik. Goý hemmen kalbyna beslen arzulary hasyl we kabul bolsun. Şonu aýdyn dedim. Enne işli mesele geçsek, geçen ýylyň soňky hepdesinde hepden zemin edip yetişmedi. Yani şu tayda 2 tane wajib waka bolup geçti. Yine şolary aýtmakçy, üçüncüsem soň bizim öz bärki meclisimiziň durmuşyny kabul eden kararyna degişli bolupdyr. Onuň agdap geçersek men, ýöne ilkinji nowatda ene ýurdun içindäki bir kanun hökümet bar. Ya jenaýatkar topar, ya terörist topar. Haýsyn niselem gelişmendir ona. Ine şolaryň ýurdun içinde uly takyrdy bilen alyp baran 2 sany syýasy çäresi bar. Birinjisi eglan etdiler ene dekabryň ahyryna, geçen ýylyň dekabryň ahyryna bir ene ilat ýazyny geçirjek, hemmäňiz şoňa aktyw gatnaşyň, hemmäňiz gelmeli, ýazylmaly, şolar ýalyny öýmöý aýlanjak, hasaba alınjak diýip uly gowturdylar radio telewizioniýanyň üstü bilen. Ýöne faktiski näme boldy? Bize ene ýurdun içinden habarlar gelip durdy watandaşlar. Aýdylýan zat bir etrafy barlan bolsa beýlekisi bilen işi ýok. Aşgabat ýa onuň töweregine öýmöý aýlanan bolsa Balkan tarapda akılları asla ünsen verilmendir. Lebapda akıllarım şoň ýaly. Daha şoňdanam şol real habarlar gelip dur. Bizim etraflara baran sanawçam ýok, hasapçam ýok, ilaty ýazanam ýokdy. Nähil beýle bolýar, watandaşlar. Egerde ilat ýazygy geçirilýän bolsa, Birleşen Milletler Guramasynyň talabyna laýyklykda, diýmek şol ýurtda ýaşaýan ýazyg geçirilýän ýurdun ähli ilaty hasaba alınmaly. Ýaňy dogan bäbekden başlap ta düşekde ýatan garrysyny şelli. Ine şoňa ilat ýazygy diýilýär. Ýaşy, käri, onsoň bir ýaşaýan ýeri, şu zatlar jinsy hasabanda ine şoňa da onuň ilat ýazygy diýilýär. Bizde näme edipdirler? Olar baryp diňe özüne geregini ýazypdyrlar. Onsoň esasy bize gelip gowşýan habarlara göre, dürli dostum gelýän habarlara göre, esasy bilen ýaz edýän ýazgysy, bilen biljek bolýan zady, haýsy öýler, ýa kwartirler, ýa jaýlar, hojalyklar boşdur, ine şolar hasaba alýarlar. Näme üçin hasaba alýar? Beni ullakan sonra gassyndyr. Ol biz öý ýazygyny ya kwartira ýazygyny geçiremdi aga, biz ilat ýazygyny geçirýärdik, eglan edildi. Hani onna ilatyň sany? Indi şu ýerde biz biraz taryha ýygymize dolanmaly bolýar. 1991-nji ýylda geçirilen ilat ýazygyny laýyklykda Türkmenistanyna 3.840.000 şolar ýaly adam bardy. 4 milyona ýeten. Sonra SSR ýykylandan soň şolar ýaly görrüň ýaýrady 5 milyona ýetmeýän halk özüni döwlet diýip atlandyrsa gülkünç bolýardy. Muňa da Niyaz Gutbunanny ýa şoňa salgyma ylgady. Ine aradan 3 ýyl geçmäke Türkmenistanyň ilaty 5 milyon idi başda. Sonra ýene-de 2 ýylan 7 milyon näçe ýüz müň boldy biziň ilatymyzyň sany. Çyşyryp gidip otyr. Ine şoň aýdan zatlary hakykata gabat gelmeýän biziň hemmämize aýan. Ýöne şoňa inanyp şoň hasabyna statistika ýöredildi. Şoňa inanylyp Birleşen Milletler Guramasyna ýalyn maglumat berildi. Inni Sonra her 10 ýyldan ýazyw geçirilýär.
2012-njy ýylda Urbanuly Berdimuhamedov ilat ýazywyny geçirdi. Eger Niýazowyň aýdýany 7.400.000 7,5 milyon bolsa, ondan märim 10 ýyl geçdi. Ýene de üstüne hiç olmagyna bir 2 milyon ilat köpeläýmeli. Son 9 milyon ýyl. Eger ýerden ses çykdy, emma bir ilat ýazywyny geçiren bir jenaýatkar topardan özüni hökümet diýip atlandyrýan terroristlerden ses çykmady. Bizim Türkmenistanyň ilatyny näçe adam sanymyzyň bardygy aýan edilmedi ýa-da yglan edilmedi. Basdyr edip goýdurur. Näçe gedek talap edildi, şunu Azatlyk radiosynyň üstünden bir näçe çykyşymda aýtdym. Näme üçin siz ilatyň özünden giyirýäňiz, näme üçin şunu aýan edilmedi? Sebäp bilip dursa Türkmenistanyň ilaty gyrgyny buyurulan ajala, genosid. Ine şoň üçin onu özleri gorkdy. Türkmenistanyň içinde näçe adam bardy. Diýmek 2012-nji ýylda Türkmenistanyň ilat sany içindäki daşynaky alanda 1991-nji ýyllaky ilaty da ýetenek. Ine gyrylyp şu güne geldik. Niýazym döwründen başla. Ine 12-nji ýyllaky ýapdy her 10 ýyldan ýene de bir hasabat bermerler Birleşen Milletler Guramasyna ilat sany boýunça. Ine geçirdim etdiler. Hani maglumat. Näme üçin täze ýylyň öňü syýrasyna, näme üçin täze ýylda, täze ýyldan soňra minni bugün 5 ýyl geçdi. Näme üçin Türkmenistanyň ilatyny geçirilen ýazywyň, ilat ýazywynyň netijesi yglan edilenek. Oňa da biz düşünýär, ýurtdaşlar, näme üçin yglan edilmeýän. Sebäp ýurdun içinde daşyny emmejigin bilelikde alanda 3 milyona ýetenek bugünkü bizim ilat sanymy. Onu ağız olup 4 milyon ýalar, 5 milyon ýalar, 6 milyon o ağzyna gelen samra oturarly var. Nämeden we nirden emele gelsin bisally. Türkmeniň çağı dogurmagy ýa çağı ýasamagy okuyup erkegi denany ýurdun daşyna bordy, onuň ýurdun içindäki çağı nirden emele gelmeli. Nirden ösmeli. Ha sonra kendir wali jogap ýokdur. Bu jenaýatkarlardan. Şonuň üçin şu gün enni bilir halka aýtmagy gorkýarlar. Ilat sanynyň näçeden. Ýöne bir halk bolup şunçulardan bir talap etmeli watandaşlar. Hatda siz öz öýüňizde oturanyňyzda da bilýänsiňiz näçe sany serwantly çaýnak käseňiz bar, ýa çemçäňiz bar, ýa gapgazyňyz bar, ýa hiç bolmany sürüdäki malyňyzyň sanyny bilýänsiňiz. Bu näme üçin o Türkmenistanyň ilat sanyny aýdanak halka? Ene jenaýatyň ulusuşdaýdy gömülge ýatdy. Sebäp biziň halkymyz 92-nji ýyldan başlap ajaly buyuruldy. Şu halk ýaşamasyn, şu halk gerekkä, şu halkyň oturan topragyny biz beýlik halklar üçin boşatmaly. Sonam edip otylar. Şu plan 30 ýyl bäri girip otdy. Durmuşy sizem görüp oturansyňyz, ene Türkmenistanyň gazynyň, nebitiniň, beýleki ýarasy ýersy baýraklaryny bugünkü çykarýanym, eýelik edýänim türkmen däldir. Islenlik millet badyr, ýöne türkmen däldir. Ya Türkmenistanyň garajdalary däldir. Vesselam. Şonuň üçin biz enni halk bolup şu zatlary talap etmeli. Näme üçin adamlar bir bölegini sanydyňyz, bir bölegini taşladyňyz sanyma. Ýurdun daşynaky asla innemediňiz. Ýurdun daşynda da Türkmenistanyň garajdalarynyň ýa-da ýurtdaşlarynyň 60 götürümden gowragy ýaşaýar, bize dürli ýerden maglumat gelipdi näçe ýyl bäri. Näme üçin bular hasap alınmady? Sebäp bu adamlar eýän diýerligine gömdiler. Bular gerekkä. Bolly otordy. Türkmenistanyň içinde şu ýurdun daşynaky adamyň hiç birisi gerek däl ýenem däl. Bulardan ýurdun daşyna ýaşap, içindäki galyn, ýygynyna galyn, garrylaryny ýaşagalaryny bärden eklenş puluny uratmaly, oňa da hökümet çykdyjy etmedi ýaly. Ine şular ýaly şert bilen adamlary ýaşadyp berýär. Ýazyw meselesi beýle. Indi talap etmek gezegi bize geldi. Yurttaşlar. Şonu biz etmeliyiz. Sebäp on toguny tok diýilmänsen, bular etjegini dip berýär. İslam agzyna gelen sanyny ýazyp, 30 ýyllap biziň halkymyz mal edip saklap berýär.
inni gözümüz açılarça çen ya wagt boldy dip pikir edýän. Vatandaşlar seyredin, görün özünü. Bolup duran zatları. Baş çıkaracak bolun. Ikinci mesele gelýär. Dekabrın 26-syna mı 27-sine ýa-ni Putin 7 döwletiň ýol başçysyny şol sanyny Lellimin dogmasyna Sankt Peterburgda ýygnaýan. Esengan ýygnagy diýip. Birinciden Türkmenistan Esengan agzasy däl. Bolmagyda hak ýok. Sebäp Türkmenistanyň betaraplyk statusy bar. Onu näme işläp ber o taýda Gurban Ulyň dogmasy? Diýmek, hojaýyny gelýse algak gidýär. Şoň üçin mol şo taýda. Hawa, şo tak barly näme çözül? Birinciden entek bir dünýä bir ýemesine ýok zat, bir hokkan tapypdyr, çykardy Putin orta. Her sene bir ýüzük sowgat berýär bular. Bağışlan vatandaşlar. Mene ýüzük berilýän ýerini toýda ýigit geline dakýa ýa-ni geliniň durmuşa çykkan gyýdyň emelerini ayal oğullarının daydalarının bilemek bağlılığını qararken o adını ağlasan olur. Şolary da kılya dip bilýär biz ýüzük. Onu näme üçin bärdin marın 7 tane erkek kişi Putin ýüzük sowgat berýär. Nikah ýüzüge medal o beýdi baýdarýar. Diýmek şol ýüzük tabilyk ýüzük bolmaly. Ene men sizin hojaýynyň şunu eliňizde götürün ýatdan çykarmaň siz kim sizin hojaýynyňyzdy. Odala orden medal lakyadylar. Ene ýüzüge geçdi Putin. Orden medalının tarihi var. Onun nesip bolsa kemine bir gün ekrana çıkarıp aydıp berir. Şo bir orden ya bir medal Putin'in elinden almak için Türkmenistan tarapy näçe pul harçlaýan. Men aydyp oturmaýyn, kemine aydarana ýakyn bolardy. Ene olar üýtdiler, çaşdylar. Belli bir kararym ýok. Hemmesi ýüzün sortdurdy boty. Gelen döwletleň ýol başçylary. Täp olaram görüp boty, belli boty. Özlerinin gününün sanalgydygyny. Ve siyasi meydanının dine Putin gitmeliler. O Orta Asya'da kılan hemmecin küstü verirler. Gidecek yerler yok. Olan akbarını halk çözer gelecekte. Olur ne edip oruncağını bilen Putin'im gerek. Yani halkın gazabından korkuyorlar. Bunlar yeme iki odun arasında kalan benneler. Son için şolan hiçbir yerinin yüzünü Nur Muhammed yoktur. Turşuğa atığı çeniyali olup oturanlar. Barlarına göre neyme netice verdi olduğuz ki hiç. Putin çıkış etti, ay biz yine cevizleşmeli, birleşmeli, biz yine gücümüzü neyme birleştirmeli, bilelikte görüşmeli, uğraşmalı yani terzi çıkış etti. Türkmenistan olur yani işe katışmaya anırdadır. Olur yani gurrun edilyen yerine görünmeye hakkı yok. Bir taraflık statusunu iyi olyanmalısı. Yok. Bir taraflık statusunu aydıp verdik ne için Türkmenistan'ın niyasını özünü alın. Ol halktan korunmak için kalkan edip beni kabul eden zadı. Açırça ulan ikisi oylap taptı. Bari Şeyh Murat'ın durmuşa geçirdi. Yine üç adamın halkımızın boynunu dakan sol. Bir taraflık statusu kime gerek ol? Bir taraflık. Hani benim peydası ne mi aydın? 95. yıldan merimine 27 yıl geçti. Ne mi peyda verdi sol bir taraflık? Hayti yerde sol bir taraf bir Türkmenin mesela ikbalini ya da sonun hakkın hukukun korudu. Yok. Kabul etse öğüller için kabul etti diye diye birleşen milletle kurumuz. Biz onun boynuna da kandak. Siz bir taraf bolun deyip. İstediniz alınız. Bir de mel kaldırdık bolya bolasyňyz gelse bolun bir taraf. Bir taraf bolsa hiç bolman urş bolmaz ya dawa bolmaz. Şolar ýalary görüň için bir tarafam gerekdir belki gepleşikler geçirmek için halkara meşwerine ya derejesine. Urşyan döwletleri ýaraşdyrmak için ya şolary arasy bolmak için. Hani haýsy döwlet Türkmenistana üns berýär. Şoň bardygyny bir bilýärmi? Sebäp şu niyaz gelinme dünya gördü tanıdı belli. Türkmenistan'ın nämedigini. Ya uğrunun hancaktığını. Bolluğu tordu, toysa ulli.
Aydın inni kim gelýär daşar döwletleň ýol başlary ya kim çağırýar atasyny ýa-da ogluny. Eline ýazylyp berilen kagazy okap bilen aga titrep dur. Elinden açyp ähli listoklaryny. Näme daşar dünýädäki döwletleň ýol başlary ýa-da halklary samsykyň kady pikir edýän kabylar. Ha? Yurttaşlar. Şu derecede üyeleri bir samsyk, bütün dünýäniň samsyk görýär, öz halkyny samsyk derecede saklap ýaşatmakçy bolýar. Ýöne 20-nji asyrda şu zatlar başardyr mı olary? Ýok, başartmady. Inni halk yerden oýanyp başlady. Inni halk bilýär nähili bilen ýeňsesinde näil oýnalanyny. Nädip halkyň baýlygyny hana hasaplaryna milyardlap aktarylany. Daşar döwletler. Inni halk oýanyp başlady. Ýöne bizim istediğimizse birden ýa-da bir gün ösüp barýan prosentimiz ýok. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan 1%den ýarym prosentden mundan 3 ýyl ozal 1%dem ýokdy da şu zatlaryň gurruny edip biljek. Ya şu zatlar barada pikirlenjek ya oýlanjak adamlar. Ene şun ana açın telewizionyany, radiony, interneti, YouTube'u, nämesi, beýlekisi, TikTok'um ýene bilme. Bar hemme ýerde Türkmenistanyň gurruny edilýär. Olam Türkmenistanyň grajdalary tarapyndan edildi. Ine men begendirýän zat şol. Diýmek, adamlar bir perwaýda ykbalyna geçen durmuşyna da şuň kununa da gelejegine de esasy şol çağılan ykbaly bilen baglanşyk. Ine şu bilen baglanşykly ine bularyň şol Sankt Peterburg'a baryp burçukuru tüýkürjek boluşlary ýöne o taýdanam Putiniň eline iýlen zat ýok. Sebäp olaryň hemmesi titreşip oty. Erti öz ykballarynyň nähil boljagyny bilen akly. Bilýärler. Halk indi bilen hiç ýerini bagyşlamaýar. Durýaryň entek siyasi wakalaryň dramatik işleriň geljegi öňümizdedir. Görürsiňiz hemmeci. Bütün dünýä arasalanmaly indi. Ýoksa bütün dünýä hana korrupsiýanyň içine batmaly. Ikiden diýir, başga ýol ýok. Ortalyk men, bir tarap men, näme men, ýok, o gurrunlar kabul edilmeýär. Men staýda sevgini oturmaýyn, o sözüň nämedigini aýtmaly, ýeri geldi bolýany bolýar. Medeniýetli dille gürleşäýlik. Şonuň üçin ine siyasi wakalar esasan şu 2023-nji ýyly bolup geçer watandaşlar. Ine ýene de bir wajyp başlap ýene de bir wajyp waka olam ine geçen ýylyň geçen aýyna dekabrda bizim gorucu meclisimiz karar kabul etdi. O barada ozal şu kararyň öň ýanyny 4-5 edek oturup wasin merdik ýanky ýüzedişler giýirdik, pikir öwreşdik, halk bilen salaşdyk, geňeş etdik, habarlaşdyk, jedelleşdik, garap ene şu temany ýenskilep ahyr soň ene dekabryň ahyr kurlaryny karar kabul etdik. Geçen ýylky soňky oturuşyny meclisimiziň ene şu karar kabul edildi. Ol kararym Türkmenistanyň grajdalarynyň ýeýildi. Şol raýat ýa-da raýatlyk adyny we duýgusyny aýyrmak bilen baglanşykly boldy. Raýat sözüniň nämedigini, nämäni aňladýanlygyny hana kemine öwran 5 gedek, 10 gedek dörlü gepleşiklerde biziň hemmämize şol sany sebede yurttaşlar düşünüp aýdyp berdi. Diýmek biz goýun sürüsümi ýa-da biz den hukukly watanymyzyň den hukukly hemmämiz ýaşaýjylarymy. Ine şu meseleň üstüne kan oturduk, kan pikir alışdyk, onsoň näme etmeli, haýsy söz saýlap almaly. Dile gelişip durany ine watandaş sözü, men elmeden watandaş diýip bilen ýani halkymyza hiç açan şu raýat sözüni ullanamak, ursagma oýlanýaly, bilýärdim şu sözüň iýdildigini bol, ýöne manysyny bilmem, arapçany bilmemsen. Inni şol watandaş sözüni onum düşünürip berdi kemini, onum araplardan gelip çykýar. Inni türkmen ýa türkü sözlüğümizde näme bar?
iki söz gally, illes hem de yurtdaş. İlles sözü, ene bir ilin, ene bir bölük ilin, ene vekili, ene sol illes bolýar. Ya bir illes dip atlandyrýar. O biz yaşka rus tiline diýer da zemlak. Ene sol zemlak sözü, so illes bolýar. Eger Türkmençe geçirsek, ondan bizim täze Türkmenistanyna göz öňüne tutýan ilçe diýen hemamiz var, birligimiz var. Ine sol ýa-ni bizde ol daýhan birleşigi näme olur ýa birleşikleri bizde ilçeler var. Etraplar aýrylar, olaram ilçe var. Bilen sany belki 80 boljakdyr, belki 90 boljakdyr, so ilçe var. Sol ilçelerin içinde ýaşaýan ilat biri illes dip atlanýar. Emma ýa-ni so bütün yurdun ilatı, dile geldi. Yurdumuzun ilatı yurtdaş diye. Biz hemimiz yurtdaş. Türkmenistanyň grajdalary yurtdaş bolýar. Şonuň üçin şu şeýle çekeleşikli başda durly pikirler boldy. O ahir soňuna gelinen umumy alalaşyk bedeni birege o ýa-ni raýata aňyrda dursun, watandaş sözünden çetleşmeli, daşlaşmaly ýöne dilli häzir öwrenşýänçä ullanılan ýeri bor. Menim şumar şu gepleşigimde de 4-5 edekine watandaş diýip ýüzlendim. Oň aýby ýok, ýöne biz esasan şol täze Türkmenistanyny guruljak täze düzgünne biz birege yurtdaş diýip ýüzlenmeli ýa-da atlandyrmaly. Ol türkmen sözü bolup çykýar. Şonuň üçin biz indi şol yurtdaş diýen sözi kabul etdik. Sizdenem etse haýşym, indi şol öňkü bolan geçeni taşlan, ýeňsede galsyn, gitsin, gawur bolsun. O niýasyň özüm, onuň poknamasam, onuň indi ýergel ona maýdan şäherlere dakan atlarym hemmejigim sýryp süpürüp taşlamaly. Indi şäherler, etraplar, vilayetler barada niýasyň dakyk giden bir topar neşeden doyup kellesine gelen pikirlerini kağıda geçiren yerlerken açırsa yankı bir hram üçüdünün o bilelikte oturup çıkarın dağıtları. Gülyalı adı var Çarcu. Gülyalı adı var Nebitta. Nereden şu mahal gelip Çarcu şehri Türkmen avat bolýar. Nämesi avat çok halkın. Aydın bana. Bir avat yeri var mı? Şonuň bir jaý dip hasap edin. Şoň fundamentinden başlap üçegine çelir. Hey bir ýerine avat yer gördüňizmi? Şol Çarçoň ýa-da Lewabyň. Ondan o näme ol Türkmen avat bolmaly. Biwat zady avat dip tutmalym biz. Şonuň ýalym Nebitda. Balkan avat. Nämesi avat Balkanyň? Ilaty ýere çörek tapanak işledikden ýaňa. Nebitçilerden kovup çıkardılar yerine Orsiýadyň nebitçilerini getirdiler. Balıkçılarından soňýal. Ahli yarasy ýersi baýlyklarynam ana Orsiýadyňkiler gelip isledigçe çıkarıp islen ýerine uradyp otylar. Ondan Balkanyň nämesi abat bolýar. Şonuň üçin sizden etjek haýşym. Vatandaşlar, ilkinji nowbatda gelin biz her birimiz özümizi sylaýlyň ýa-da özümizden başlaýlyň. Göbek kanımız, ata-babalarymyzyň dökülüp doğan toprağımız var. Şolar oda näme adı var bolsa şol ady tutun. Şol at bilen biz şu dünýäge geldik. Şol at bilen biz şu dünýäni gelecekki nesillerimize goýup gitmeli. Ol niýafa oňal çöp diýiň dakan adyny bagyşlaň bol. Näme üçin siz dilinizde sen adyp götürmeli? Kim ol? Kim? Aydın bana. Näme dahyly bar oň? Çarjygy. Ya näme dahyly bar oň Nebitdagy? Men diňe iki şäher alýan. Galyn ýerlerim gatyken. Ýöne näme üçin biz şu zatlary şolaň aýdyşyal kabul etmeli? Näme üçin biz enatalymyzyň hormat bilen götüren atlaryny, olaň şol duglanan topragyny biz niýasyň ýa-da Gurban olyň islew boýunça tutmaly, atlandyrmaly. Ha? Hani bizim özümizde bolan hormat syýlag. Eger biz özümizde hormat syýlag etmesek, kim gelip bize hormat syýlag etmeli? Ine şu soragy madur, ine ör boýuna galyp vatandaşlar. Ine şonaý da inidim. Munam hökman girdi, Gurucu Mezlisiň garamagyna. Şu hökman garalar dip pikir edýän.
her bir şähere, her bir owa şugunky dil bilen aýtsak her bir etrabyny öň ata-baba tuturyp gelýän atdan gaýtaryp bermeli. O Niyazın özümi, on ejjesimi, ya ine Gurbangulumy, ya yenen birimi bilen haky ýok. Olar ýaly atlar götermäge ya da dakmagydy. Halkyň özü dakar gerek ogluny ya gyzyny. Gerek bolsa olary da ýadygarlyk diker. Şaňmy? Olon dakan zadyny siz alyp göterseňiz onu olanky dogry bolýardy. Ýazın kraskany alyndy. Biz çärje ullip. Ya çärje şäher diýip goýun. Hayatyň ýüzüne. Ya men Nebit dagly diýip. Ya Nebit dagçy diýip. Näme üçin ýok? Siz özüňize bagly zatlar. Şu zatlary siz etmeseňiz kim etmeli? Olar etdiňizden heşellik haky botyr. Hana ata ýadygarlyk goýdy. Sesiňizi çykaranlar watandaşlar, ýurtdaşlar. İtine getirip ýadygarlyk goýdy. Oňa del çarpyp otyrsyňyz. Binähil beýle bolýar. Inni alyp türkmen ýigitleriniň gahrmanlygyna da medal çykarypdyr. Itin suraty bar alabaýyň ýüzünde. Binä derejelere ýetirdiler bu halkyň bir mertebesini. Gelin inni bir hiç bolmana bir ata-babalymyzyň hormatyny bir ýygymy bir garanjaklap görelim. Geçmişimiz kimler bilen baglanşykly. Ya bizden öňkü öten geçerlerim şeýdip ýarynjaňlyk edip ýaşap. Şu soragama bar. Mena göremek ya estemek. Şur ýaly biz bir pes millet ya pis milletdir. Ýok. En atalymyzdan esmedik şu görüň halkymyz şeýle içinde iki ýekesi elmidamam kezzabı tapylar. Islenni halkda. Ýöne bu köpçülük ýeme urla, çäre urla, bir el çarpysyp emmesi, bolmazasy bolup ýöler. Bu Türkiýeli atlar nerden tapýa bilir? Näme arkadagly Türkmenistanyň näme diýe arkadagly serdarym nämesi plan ýyly, ýaşlaryň nämesi kükrek dogasyny okan ýaly bir topardadyny Türkiýe poeziýa edip bini halka ödürlýär. Bula halky näme mankurt hasabyna görýärmi? Yurttaşlar, gelin inni şu zatlary şu ýyl 23-nji ýylyny gadam basykda şu ýyllardan başlap üns berelinde özümizden başlaýlyň. Başga birinden başlamak gerekler, barmak çomurtmay, o näme üçin eden akyp. Men özüm edýän näme diýen zadym bilýänlik başlan, belki de siziň hem görelläňize eýerin iki ýeke şu halkyň içinde tapylar hökman. Ondan garanjaklap etmän. Özü gelir, geljek bolsa ýaşasam ýamanam. Başymyza da, gapdalymyza da, ýeňsemimize de. Onun için birine garanjaklap ya birine minnet edip iş etmemiz zarur değil asla. Ýöne bir öz mertebemizi özümüz dikeltmeli. Men de şona aýdýarym size. Ene täze ýylyň ilkinji günlerinde size etjek arzumam şol, haýşymam şol watandaşlar. Bolýar onu inniki gepleşiklere çelli. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglyk tutuň, saglyk da görüşelim.